Günüňiz haýyrly bolsun. Şu videoda assortimentdäki wosk aparatlaryň обзорун edip berjek size. В этом видео обзор всех воскоплавов, которые есть в ассортименте. Şundan başlaly. Iň gowy tanylýan we iň gowy satylýan wosk aparat öz parikmakerimam şunu ullanýa. Skitkaly bahada 80 manatdan ассортиментде qara we ak renkleri bardır. Самый хорошо узнаваемый и хорошо продаваемый воскоплав – это ProVax. Цена со скидкой 80 манат, есть черный и белый цвета в ассортименте. Arasynda silikon görnüşinem sorap durýaňyz bulanmadyr. Skitkaly bahasy 70 manatdan ossaçyda ýa-mi howa ossaçyda ýa esasy bilmeli zat şu aparaty ullanjak bolsaňyz onda şular ýalyk daş dälli eredilen wosk ullanmaly. Если вы будете использовать силиконовый воскоплав, тогда нужно использовать не жесткий воск в виде камешков, а уже плавленый в виде меда. Цена со скидкой 70 манат. İnnik görnüşi 6 tizligi var. Üçlüge goýaňyzda güýçli gyzyryp başlaýa, köpçülükli yer bolsa, gowy yerini tapar 250 manatdan elimize diňe biri bardyr. Этот воскоплав имеет 6 скоростей. Цена 250 манат, в наличии только один воскоплав. В ці фирмаň качествоsyna düşünýän adam howa diýer, bahasy 400 manatdan bul nabor bolup gelýär. İçinde taýajyklary, öňünden we soňundan çalýan ýağlar ammadyr, tutuş nabor 400 manatdan. В ці бренд стоит 400 манат, внутри уже как в наборе. Приходит, есть палочки, есть масла до и после депиляции. Inni güýçlüräkleri, gymmatlyraklary başlandy. Berde hem wosk gazany var, hem iki kasete gyzyrylýan ýerem madyr. Bile işletseňiz hem bolýa, aýratynam işletseňiz bolýa, bahasy 1350 манат. Этот воскоплав и в виде баночного есть отделение, и в виде двух кассет. Можете использовать вместе и по отдельности. Цена 1350 манат. Ve iki gazanly aparatlar 1500 manatdan. Bunam ikisini bile işletseňiz hem bolýa, aýratynam işletseňiz bolýa, qara bilen ak renkleri bardyr. И двухбаночный воскоплав стоит 1500 манат, черный и белый цвета есть в ассортименте. Можете использовать обе банки вместе, а также по отдельности. Ve soňunda şular ýalyk silikon jama madyr, buň bahasy 30 manatdan.